Salam dostlar, şunu siz bilen bir interesli meditsina barada video taýinladyk. Bu meditsina 1890-njy ýyllarda bir ingliz doktor tarapyndan tapylan bir meditsina. Türkmenistanda da gaty köp giňden ullanylýar. Öz türkmen tebiplenme köp peýdalanýan şurulumdan. Menem bir 2 aýda gatnadym şu meditsina, ýaman köp haýryny gördüm. Üçinçi tema boýunça gyýtalyk bir video taýynlaýyn dedim. İçiniň nähili hyzmat edişlerini, nähili prezentasiýa edişlerini, şu barada haýsy sportsmenler şu medisinanyň peýdalanýan şolar barada gyýtalyk video taýynladyk. Ýörüň görelim. Bugün biz chiropraktora geldik. Chiropraktor näme? Chiropraktor oňurgaňyza eger oňurgaňyza agyrýan bolsa, ýa-da bir ýöremekde dik durmakda kynçylyk çekýän bolsaňyz, onda siz chiropraktora gelmeli. Chiropractic şu Malazya'da, Xitayda ösen bir meditsina. Bil oňurgaňy ýa-da boýnyň sümklerini ýa şolary düzlüýe, gara şolatlary bejerýär. Ýörüň içini görkedeýin. Bu her seansyna primerna $20-25 ile hökman aşağı birini açaýmalyň bir biznes. Üçüncü stadda problemasını görýär ekranny. Bunu şoňa görýärdim, her içinde. Bolşun bu meditsina hemme sportsmenler ullanýan bir meditsina. Hökman gelýärler, görşüňe gelýär. Aydın sözleri Michael Jordan'ın, Tiger Woods'un hökman gelenmeli, hökman ayda bir gerek. Seyreden şutayda ünsürseniz обычный şutayda oňurgan iki sümkün gyýşaran, şutayda bil çanakda sümkde problemi var. Şuların hemmesi damarlaryň sağ tarafdaki damarda siyah aşağıda ne ya da merhil keselleri size var olup bile. Şul gizette 36 gedek doktora gatnapdyr we şular ýalyp oňurgasyny gönüldüp bilipdirler. Awa. İngilizce biraz. Şakırdan yani. Gelawlyn. Böyle. Şimdi chiropractic'e gelenim bäri özüm gaty ýok başladym. Iň taraplarının birim stresini aladana bu adalty kelle ağırlan aýrly hat dogrudy. Primerno 2 ay bäri gelýän. Ýöne birazçyk bahatly bulmadyrak da primerno her seansy näçe $15 töwerebi ýöne degen geleniňi diýýär. Sebebi oňurgalar arasynda şu esasy oňurgadan kelle gelýän damary sümkler gysýar. Şonu ýuwaş-ýuwaşdan açýar we ýa-ni aşgadan problemalary onuň bizim siňdirme problemamady şonu aýyrýar. Meselem kelle agry bardy, onu gowlady. Köp stres aladalar bolýardy, olar gowy ýeňletdi. Ara peýdaly bir meditsina eken. Şoň üçin belki 100 ýyllar, 1000 ýyllar bäri gelýär, hiç neme gitmändir. Şoň üçin
Gäwat bolýar, meselem invalidler gelýärdi, ýürek bilmeýän adam gelýärdi. Şo meselem bir aýdan soň arkaňy ýürek başlady, şo gatnapdy. Okey.